Oşa mebna bilen ulama-i Türkmen Sahra awwaldan şoň hakynda kän oklaşypdyrlar. Gadimşi Abdulkadir Ahun Dağıstani merhum Yarmadahun Tahir'in ustadı bilen Ptada Nadarahun Mahri Garinçik diye. Mene gözüm bilen gören adamym, tataşan adamym. Şo zamanlarda yani takriben çizidir hududa 40 yıllamın awwal wagtiki Abdulkadir Ahun Dağıstani şu Mevludkhane Murabajani, Halaf-ı Şeriat Mevludkhaneni, Halaf-ı Mezhebi Hanefi Mevludkhaneni mantığada yurdu vuranla şonuna şu Nadarahun Mahri Garinçik Allah rahmet etsin bendeni. Şol Hudaýyň bendeniň öwünde durup, kimin öwünde durup? Şo Yarmadahun Tahir'in ustadynyň öwünde durup, tembir etmekden bir şerait bilen, betýän işden bilen mundan soňra pan tamam bolmakly göre gyndyp, şoň gaty barahym aýdan kepler bar. Ona haýatan Abdulkadir Ahun Dağıstani, Yarmadahun Tahir'in ustady bir däne jozba ýatypdyr otam. Nama şeklinde. Şonu ýatypdyr Nadarahun Mahri Garinçige. Kim ben atın şey diyen, bey diyen, müncerefemden irade diyen, palanı beştimenden, beydiye beştimenden. Takdir de sonuna, qavut huratını son cevabı verttir. İneş kitabı oraya, kitabına yakıylar. Şu kitap, şu Ustad-ı Muhterem El-Hac, Nadarahun Mahri Garinç'in yadan kitabı. Şu kitabın 72. sefetinde Abdulkadir Ahun Dağıstani merhuma şu Mevludkhane'nin revaç verip bilen wagtlarynda hormatly Nadarahun Tahir şu mukabalanyna aýdypdyr ki wede diýipdir fe ida wujida hadi şurut wede jelete dini öňüne şeraýaty bar özüni etmeli atla bar wagty kişi şeraýatda tabylsa fela inkar li ahadin diýipdir hiç kimin inkar etip başarmaz bu ne üçin kon şu tutýan Mevludkhane dogry diýipdir çünki şeraýaty jelete dini içinde ýok ولا كلام فيه من hiç kim gurrun yok diýipdir. Fela yuhsan yetekelleme li ahadin ve yet'anu fihi hiç bir adama laýykda jelese dini tutulmaklygyň hakynda gelip oňa dil ýetirdim. Bu Hudaý bilen peýgamber öwlüp durda, haýsy bir adam şoňa barahym gelipdi barahym, haýsy niýet ýaňy diýip başararahym. Hem musulmanyň açyk geçmişi. Emma näme diýär wada diýär? Fe ida wujida hadi şurut. Şeraýat bar jelese dinide. Wagty ki şeraýat sizde ýok. Siziň şu tutýan jelese ýaňy nämedir? Halaf-ı şeriat diýär. Ondan soramda diýär ki şeýle men ne bir çyn dogry mawludyny eşitdim diye. Yalan anlamajak mawludyny eşitdim. Ki şeýle diye Kerim Mirdahun Mahri Muhyiddin Şanyň oglunyň bar, oglunyň bar şu taýda barahym Mevludkhane den şekilli. Otam şu toratynda we ahadun min ahli hadihi al-qarya. Şolawan adamlaryň birden biri şu munkaratna çyk bolýar. Näme müşkil bar diýip çyk bolýar. Sen jelese Mevludkhane näme müşkil bar şonu çyk bolýar. We ahadun min ahli hadihi al-qarya. Şolawan adamlaryň biri yunadi bi ala sawtihi halimmu eyyuhal khalayiq. Bir teti yoğunun birini taftırlar. Ey adamla gelin. Näme? İnelekim Mevludkhane okuyulýar. İnelekim şulardan peýgamberi öpdi, peýgamber falan etdi. Siz ekerdüne berýäňiz, zada berýäňiz, gyzaga berýäňiz, dutara berýäňiz, olara pul berýäňiz, mıňa pul berýäňiz diýip siziň şeýtmekliňiz diýär. We de şunyň halafy şerh diýipdir. Ondan sonra feýestemi ahli hadihi al-qarya. Kulluhum şulan oban adamlaryň hemmesi üýjüpdir. Näparum? Ve yaqludu zukurun beynatihim erkekler hele bilen gaçypdyr. Teň şunyň dogry diýdi. Şoňkun şeýle. Şoňkun şu Mevludkhane jelete bilen afaşykar ýylyň arasynda barahym hele erkek gaçyp ketip ýaly. Ahuna oşa goýup ber. Inelekem orada şu jelete Mevludkhane tutulan salon, ulaqan salon. Inelekem orada bahuna anna orada inelekem orada heleleň arasynda afaşykar bar ýa ölekem. Aya şeýle bir Mevludkhane hele erkek gaçyryp şeýle bir dat nirdi dogry bolup başar musulman dogry. Takdir şonu şu wagtda, yani 40 ýyl mundan awal hormatly ýanky ol Nadarahun Mahri Garinçik şu zamanda siň tutýan Mevludkhaneňi hele erkek gaçyryp ýartyň diýipdir. Şu zamanda alal iradsy. Şoňkun şeýde. Ve yaqludu zukurun beynatihim hele erkek gaçyrýartyň. Ve kana ma kana sadir bolupdy şeriata tertat. Soram diýär, "Aleysa hada hurujan minel insaf?" Ay insafdan çykmak dämşi diýip. Alam takhafu min Allah ey takdir sen Allah'dan korkmayan dipdir. Teniki bena Mevludkhane halaf-ı şeriat gelip yani munkaratda men sen gelip taşmandan jamaatyn rabat berýärdiň. Alam takhafu min Allah sen Allah'dan korkmayan. Ve hal hada illa bey'ud dini bid dunya ayaşy dini dünya satmak dämşi dipdir. Kim aýdypdyr? Men aýdan gurrun. 40 ýyl mundan awal şu Mevludkhane halaf-ı mezhep Hanefini rabat berip bilen wagty aýdylan gurrunlar şular. Emma Hudaýdan korkýan tapylmapdyr. O şularda şowda bes etmepdir. Soramda diýär ki
Alam takhafu an tadkhulu fi wa'id qawlihi ta'ala. Hudaý Taala Kur'an'da aýdypdyr. Ve la teşteru bi ayati thamanan qalila. Ey benlerim meniň dinimi, meniň diýanatymy, meniň ähkamatymy şu dünýä satmaň diýipdir Allah Taala. Şu gorkmaýanmy, şu Hudaý Taalaň şu aýdany wa şu halapy şeriat bina mawlud khani şu suratyny sejere togurup dursaňyz, şu aýat dini dünýä satmakda hem şeýle boldy. O Hudaý Taala şey diýipdi. Ey şuň içine girmeklikden siz gorkmaýan diýip bar şoňa gorkypdy. Soranda diýär. Tumantum dakhaltum qaliban fi şehr Rabi'l awwal. Rabi'l awwal malahym yaqinna Zöňe şähri mawlud takypdyrsyňyz diýär. Şo mawluday diýip aýtýarlar şoňa. Mawluday, şo Rabi'l awwal kula mawluday takypdyrlar. Te şonda diýär, bardyňyz diýär Molla Yarmat. Molla Yarmadyň owasyna bardyňyz. Yarmada hun tagsyryň şo mollamışdykda. Tosanma bi Qarabulaq diýär, owa bardyňyz diýär. Wa qara'tumul mawlid bi sulahaikum şu taýda diýär, sulahalaryňyz bilen, ulamalaryňyz bilen, taliplaryňyz bilen diýär. Şu taýda diýär mawludhany etdiňiz diýär. Ondan sonra näme diýär? Wa qadra katirun minen nas af'alan gariba. Yok taýda şu taýdan görüldü diýär. Näme görülipdir? Fe ba'dukum yaz'aqun. Naqadan gygyrýardyňyz. O ýaňy naqadan çygyryýardyňyz, kaswatul haywanat. Eýni heýwanlar ýalak. Yok harekatlar öňünden çykaryp, olongsyny ýykylyp, şu suratynda şüpürmarahim adamlaň arasynda harekat etmekliňi diýipdir. Şu zat musulmandygyň kullun dogry diýip aýdypdyr. Otam şu taýdan wada şüphagat men alan iradymda ir wagtdan Hanefi mezhebiň ulamalary şulan bir günlük mawludhanyň öne geçip gopdylar, emma başap tapdylar. Men okuyjak diýipdir diýdi. Men okuyjak diýipdir diýdi. Her kim her näme diýdin? Men okuyjak diýipdir diýsen olaryň taqdirlaryny ber. Oşa men okuyjaklyk nämeden çyly musulmandygyň kimiň halyny kim biler, kim ýarasa şol biler diýe. Emma her bir toratda bolsa şeýlerini ýykyna takda şeriata ters bolar musulmandygyň.